21-nji jelese halgaýy zikrimizden. Adamzadyň wujudynda ýani bir ynsany adamzat tanymaly bolsa, ynsanda bir zat bar. Ynsanda bir syfat bar. We bir ynsanyň bejeren zatlary bar. Allah tebarek we taala biduni teşbih, bila teşbih, Allah Taalanyň zaty bar. Allah Taalanyň sypaty bar. We Allah Taalanyň ýaradan zatlary bar. Ynsanyň zatyna ilälekem şu wujudyňa diýil. Seň zatyň şu. Ynsanyň sypaty näme? Görmeklik, keplemeklik, sypat şular. Eşitmeklik, düşünmeklik, ylmyň, bilmiň, gülmekligiň, şular diýende sypat. Ynsanyň bejeren zatlary näme inälekem mobaýl, inälekem peňke, inälekem telewizion, inälekem falan. Bu-da ynsanyň bejeren zatlary. Zat bar, sypat bar, bir-de näme bar? Ynsanyň bejeren zatlary bar. Allah tebäreke we taala-da bela teşbih zaty bar. We şo suratynda sypaty bar. We şo suratynda bejeren mahluklary bar. Halk eden zatlary bar. Oňa Allah tebarek we Taalanyň ne zaty gabyly tesewwur, akyldan göňde. Ne sypaty gabyly tesewwur, akyldan göňde. Ne ýaradan zady akylla derk edip başarsyn, akyldan göňde. Allah tebarek we Taalanyň hem zaty, hem sypaty, hem-de ýaradan zatlary. Zat-a öz wujudy, Sypaty şoň eşitmekligi, şoň görmekligi, şoň bilmekligi, şoň habarly bolmaklygy, şoň bir iş etmekligi akyldan gögde. Mahlukat diýen tamam şu göze görnüp duran zatlar şoň ýaradan zady, o-da akyldan gögde. Ýöne ýaradan zadyny gözüne öwrenişipdir, pikir etýär ki akla görä bu zat. Allah Tagalaň zaty nä forum, Allah Tagala Kuranda özüni märifi etýär. Ol aýt eý Muhammedi Mustafa, Huwallahu ahad, Allah Tagala ýegana, hemtasy ýok. Allahus samad, hiç kime muhtaç däl. Kökedip durdy, hemme zady özi aýlap dur. Lem ýelid hiç zady dogurmapdyr. Nä forum onda? Kun, bol diýende bolýar diýýär. We lem ýulad dogurmapdyr. Onda ýaly sen haçandan bäri bar? Huwel awwalu men awwaldan bar diýipdir. Wal ahyru, ahyra çenli men boljak diýýär. Şeýle bir zaty bar Allah tebarek we tagalanyň. Men la terahul uýun, zaty göz bilen ony görüp bolmaýar. We la ýesifuhul wasifun, täryf edýänler, öwýän adamlar ony öwüp aňyrsyna ýetip başarmaýarlar. We la tuhalitu zunun, käwagtda oturyp gümanyňa gelýär, näporumka Allatagala? Hyýalyňa gelýändir. We la tuhalitu zunun, akyldan, wehimden göňde. We la tugaýýiru hawadis, älem-jahanda bolup duran zatlar, agymlar, dönümler, patyşalaryň uruşlary, siliň gelmekligi, ýeliň ötmekligi, her bir zat bolsun, Allah Tagalaga hiç täsiri ýok zat. We la ýahşad dewair. La te'huzuhu sine, zaty şeýle bir zat, hiç wagtda imrikmeklik ýok. We la newm, uklamaklyk ýok. Şeýle bir zat ki, leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl. Her bir otur tesewwür et, Allah Taala nä forumka, näjireka, leýse kemislihi şeý. Ýa Rabbi Allah biz seň nä forumlygyňy näjire bilip başararys? Allah Taala Kuranda diýipdir, Ve la yuhitune bi ilma. Ylmyňyz Allah Taala diýe meň nä forumlygyma çatmaz diýip. Şeýle bir zaty bar. Allahu la ilahe illa hu. Şeýle bir zat ki şondan başga laýyga ybadat ýok. Nägadar ybadat edilýän zatlar bar, emma laýyga ybadat däl. Hakyky laýyga ybadat şol görüp duran, şol eşidip duran şeýle bir zatly wala sypat. El haý diri. Şeýle bir diri ki la ýemutu. Zaty hiç wagtda ölmeýär. El-Kaýýum, älem jahany saklap duran şo. Hiç kime muhtaç däl. Zaty nä bolum, ýut'imu, älem jahana iýdirýän şol. We la ýut'amu, iýdirilmeýär. We la ýet'amu, iýmeýän Allah tebareke we taala. Şeýle bir zaty bar ki, Leýse lehu weledun, oglan uşagy ýok. We lem tekun lehu sahibe, zenanasy ýok. Şu Allah Tagalaga iman etmeklik ki şeýle bir zaty hemme zadyň eýesi. Bu zatynyň hakynda. Sypaty näme? Zaty akyldan göňde. Eý berter ez hyýal u wehm u guman, her bir zatdan bol. We her az ança dideýim u şindeýim u şenideýim u handeýim. Defter be paýan resid u tamam şod omr, ma der evvel be sutu mandeýim. Allah Teala näpormka, näpormlyk ýok onda. Zaty şeýle bir zat. Allah tebarek we taalaň sypaty akyldan göňde, eşitmeklik. Şol men siz siz men sesimi eşitdiňiz? Mena gapdalynda biri Keplese goýsana-aý. Usanyňka gulak asaýyn-da diýýär. Iki sesi bilelikde biz eşidip başarmaýarys. Emma Allah tebarek we taala Semi hemme älem jahan. Näçe milliard ynsan, nagat çerendeler bar, nagat parendeler bar, nagat derendeler bar, nagat uçup ýören guşlar bar, nagat ýyrtgyjy heýwanlar bar, nagat balyklar bar, nagadar ýeriň aşagynda heýwanlar bar, nagadar uçýan perişdeler bar. Nagar uçýan jynla bar, hemmesiniň sesini eşidip dur, lä ýeşguluhu şeý'un an şeý'in diýdi. Hadysda gelýär, hiç bir zat Allah Tagala ondan oňa meşgul etmeýär. Men şu wagt şuny gözlesem, ondan gafyl. Men muny etjek bolsam, mundan gafyl. Emma Allah tebarek we taala lä ýeşguluhu şeý'un an şeý'in, hiç bir zatdan ol iş etmekligi ol işden ony meşgul etmeýär. Şeýle bir zaty ki, hemme zady eşidip dur, akyldan göňde eşitmekligi. Näporum, näporumlyk ýok. Hemme zady bilip dur. Sen bir zady bilýärsiň, o-da täze bilmekligiň-de gümäne, emma ol şeýle bir bilýär, Ýa'lemu ma beýne eýdihim, geçende näme bolupdyr, geljekde näme boljak, we ma halfahum, geçende näme bolupdyr, we huwa alimun bizatis-sudur, şeýle bir ylmy bar, ýürekler şo urup dur daşy. Düň, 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 hiç kim gurmaklygyna ygtyýary ýok, hiç kim durmaklygyna ygtyýary ýok, şo ýürekde näme geçýär, näme weswese geçýär, we na'lemu ma tuweswisu bihi fis-sudur, ýüreklerde näme weswese bolýar, ýürekde näme gürrüň bar, näme niýet bar, hemme ýüreklerden habar bar. Şeýle bir zaty ki, haýsy bir sypatyna baryp, eşitmekligi bolsun, görmekligi bolsun, bilmekligi bolsun, rahmaty bolsun, gahry-gazaby bolsun, gidiber. Allah tebarek we tealanyň iň hem binihaýat sypaty bar, şol Allah Tagalanyň sypatlary-da akyldan, wehimden göňde bir zat. Bir boldy zaty, bir boldy sypaty, birde näme? Mahlugy. Iň hemme ýaradan zady bar, akyldan göňde. Ýöne gözünde görnüşipdir. Şu wagt şu peňkäni görýäňmi, göňe çatyp goýap dursuň. Eger şu wagt şu peňke dursa, depe çatmanjak. Älem, bütin Eýrandan görmäne geler bilen bir däne peňke bejeripdirler, aşagyň depesinde zat ýok, özi hot-bu-hot dur. Hemme kişi görmäne geler. Emma Allah tebarek we tagalaň ýaradanyny gördi, depäniň özi Milliard-ha, milliard-ha sytara bar, seýýaralar dursun. Sytara diýip özünden nur berýäne diýerler-de, ke nurda özünden däl, ol nur bermeýänler bar, seýýaralar bar. Allah Tagalaň özi kabul edýär. Hemmesi aşagynda zat ýok, düňderildi saklap dur Allah Tagala. Her bir ýaradan akyldan gönder. Bir damja suwdan şypaly ynsan ýaratýar. Ýumurt ölüp ýatan ýumurtganyň içinden ýuhrijul haýýe minel meýti ölüp ýatan ýumurtgadan diri çüýşäni çykarýar. Şu Allah tebarek we taala iman etmeklik fakat Allah taala bar diýmeklikde. Fakat Allah taala gudratly diýmeklikde. Fakat Allah tebarek we taalanyň hakynda men ynamym bar diýmeklikde, belki iman diýenleri diliň bilen aýdyp, ýürekden şoňa ynanyp, şoň aýdýanyna görä ýaşamaklyga kamyl iman diýilýär. Adam Allahu Ekber diýýär, Hudaý ulakan. Hudaýyň ulakanlygy eger dogry iman boljak bolsa, her bir zatdan şoň aýdanyny şo dada metjidi öe tutmaly. Iki dostuň arasynda dawa düşende, Allah Tagalaga dogry iman boljak bolsa, hak haýsy bilen, welewki dostuň-da bolsa, hakyň marahy tarapy bolmaly. Welewki duşmanyň-da bolsa, ýene-de hakyň tarapy bilen bolmaly. Oň şu Allah Tebarek we Taala musulman doganlarym, meni seni şu dünýä bir maksat gerek diýiberdi şu. Biz öljek diýeni, muňa hiç bir şek ýok. Ölmäne bir delil bar. Emma öwrüläp direlmäne milliardta Hudaý Tagala delil goýupdyr. Ölmäne birçe delil bar. O-da näme? Adamlar görüp durup ölýär, biz-de ynanyp durus öljek. Başga delil ýok ölmeklige. Bir delil bar, adamlar görýäň ölýär, biz-de ynanyp durus öljek. Emma öwrüläp direlmeklige Allah Tagala milliardta, milliardta, milliardta delil goýupdyr. Bir delil näme? We min aýatihi, Allah Tagalanyň bir nyşanysy, öwrüläp direlmekligiň haklygynyň hakynda, Enneke teral arda haşiaten ýeri görýärsiň, çenem çäş bolup beti diýer. Bolýaň aýagyny ýagman bu. Epsinde-de ekýänler bolsa, heý näjek aljak bizi? O çenem çäş bolup beti. Sen baryny azal gur, sen baryny dikiz gur, sen baryny peşşak gur. A ola gurjak bolsaň bir iş. Daş ýalak näce gurjak? We min aýatihi Allah Tagalanyň bir nyşanysy öwrüläp direlmekligiň hakynda. Enneke teral arda haşi'a, sen ýeri görýärsiň çelemçäş bolup ýatyr, how, tozanlap ýatyr, gaýranda bolýarmy? Nämä gözeşýär? Ýagyna gözeşýär. Näme bolmaly Fe izâ enzelnâ aleýhel mâ her wagty ki biz Allah depeden ýagyny inderemizde näme bolýar? Ihtezzet gymyldaýar, we rabat göge çişýär. Näme bolýar? Etekde ölüp ýatan dänene suw bilen direlmäne durupdyr. We jealnâ minel mâi kulle şeýin haý suw bilen diýýär Hudaý Tagala hemme zady direltdik diýýär. Ve min âyâtihi enneke teral arda haşi'a Allanyň bir nyşanysy öwläp direlmeklik hakynda enneke teral arda haşi'a sen ýeri görýärsiň çelemçäş şübhesi fe izâ enzelnâ aleýhel mâ her wagty ki bize Alla depeden ýagyn ýagdyramyzda ihtezzet gymyldaýar we rabat göge çişýär näme bolýar etekde hirowa däneler direlýär Inne zalike lemuhyil mewta, Bişek Allah jelle jelaluhu hetmin ölüleri-de direltjek diýipdir. Innehu ala kulli şeýin kadir, Bişek Allah Tagala her bir zada kadyr. Ýa özi hemme däneli delil öwläp direlmekdir. Oň şol gün öwde musulman bolarlar. Oň şo güne teýýarlyk tapmaly. Şo güne teýýarlyk tapmaly. Allah Tagala şu dünýä dessur beripdi diýip şu dünýäni ýaradanda, Eý dünýä, her kim men Allah Tagalaň aýdanyna görä bolsa, namazy jaýynda, zikri jaýynda, salawaty jaýynda, jamaty jaýynda, hejaby jaýynda, şerigata görä bir bende ýaşasa, eý dünýe sen şoňa hytmat et diýipdir diýe. Dünýe seň yzyňdan geljek, dünýe seň hytmatyňda boljak, dünýe biziň hytmatymyzda bolup dünýede biz gönenjek diýe. Meý bende eý dünýe diýipdir Hudaý Tagala ben dünýä emr etýär haýsy bir bende men Allah Tagalaň aýdanyna görä bolmasa halka görä ýaşajak halka görä boljak ýa ile görä ýaşajak dine görä boljak ýa gözi töwerekde ýaradan bilen işi ýok Allah Tagala dünýä hökm edipdir şol bendeýi ki men Allah Tagala bendeligini etmeýär halka şu bolunmanahym gul bolugly sen şony gulluga al diýipdir. Şu suratynda bende bolýaň näme dünýä bende bolýaň. Ony dünýä ahyretde hoşan Allah Tagala näme dininde goýupdyr. Onuň üçin sen öz ämallarymyza gaýym bolmakdan. Diýip hoşbagtlygyny şundan. Biz dine ehtiýajymyz bar. Näme diýip şon din ýa-da kanun. Her kimde din bar şu wagt. Allah tebarek we taala Kuranda müşrikany Mekke kafirlere siz bidin diýmekdir şolara. Kul ýa eýýuhel kafirun ahyryny oky lekum dinukum weliýe din diýýär. Eý Muhammet bolsa aýt şolara, Lekum dinukum, siziň diniňiz onuň üçin. Dinleri bar muşrikana. Weliýe din, din ma ähli towhidiň dini. Kuranyň Allah tagalaň beren kanun dini. Şo dine görä ýaşasak, şo kanuna görä ýaşasak sen hem dünýäň abat bolýar, hem ahyratyň abat bolýar. Ine sen sen şo bag ekeňde saga suw bermeýäň ahy. Bag ekeňde saga suw bermeýäň, bag ekeňde düýbünden ýumşatýaň. Bag-bakja ekeňde ýa gawun-garpyz ekeňde fakat suwarmaýaň, otarýaň. Fakat suwarmaýaň, habardar bolýaň. Fakat suwarmaýaň, goraýaň. Fakat suwarmaýaň, sem-de urýaň. Diýanatda şeýle. Diýanatda etmeli zatlar bar, etmeli däl zatlar bar, goparmaly zatlar bar, tepmeli zatlar bar, çatyşmaly zatlar bar. Ki şoňa näme diýerler? Kuran üstünde töwra ýaşamaklyk, şoň berekedi hem dünýä hem ahyretde abat boljak. Ol hem inşallah taala şu ugurda bolmaklyk bilýäňmi? Şu ugurda bolmaklyk. Ölüm kän ýatlamaly, gabrystana kän gitmeli, ölüm çyny kän ýatlamaly. O şu suratda inşallah taala ybadatlamada gaýym bolmaly. Inşallah indi bilelikde oturyp zikr edeýlik. Tertibi şeýle, yşygy söndürýäs. Bular hemmesi hawasyny jem etmeden üçin. Pardy hawa açypdy. Asyl oturyp zikr etmeklik, üýşüp zikr etmeklik-de. Nefil namaz okaýaň, gabul. Jamaat namaz okaýaň. Her zadyň öz ugry bar-da. Ýekelikde zikr etmeklik-de bar, üýşüp zikr etmeklikde-de bar. Ki Pygamberimiz näme diýýär? Izä marartum bi riýadil jenneti fertauha, Jennetiň baglaryndan geçseňiz, otlaň diýipdir. Ýagşy jennetiň bagy näme bolýar? Heleku zikr diýýär. Üýşmeleňler iki Allatagala ýatlanýar. Üýşmeleňler iki Hudaýdan, pygamberden, şerigatdan, dinden. Şularyň hemmesi halka-haý zikr. We hasan hasa näme? Nä oturyp hakka aýt fakat diňe Allatagalany ýatlamaklyk ýaly. Onça yşyklary söndürip teşehhud alat otursaň beter gawy, gözüňi ýummaklyk beter gawy. Diliň depek kentlewiňe ýapyşdyryp hawasyny jem etmeden çürim. Ine seň göwsüň bar. Göwsüň iki barmak eteginde tutada Allah, Allah adyny diliňi gymyldatmaýaň, içiňden Allah Tagalany ýatlaýarsyň. Soň Allah Tagala o Kurany Wezkur rabbeke fi nefsike eý Muhammed Mustafa, öňçe şoňa hitapda Kuran, öz Rabbyň Allany kalbyňda, içiňde ýatla diýýär. Fi nefsike, fi kalbike diýip tefsir etýärler. Wezkur rabbeke fi nefsike. Içerden Allah Tagalany ýatlamaklyk. Ki hadysda gelýär. 70 barabar diliň bilen zikr edenden-de afdal diýipdir. Şu taýdan inşallah zikr edeýli. Walla teberek we taala ýatlamaklyk, ýagny gaflet bilen däl. Gaflet bilen däl. Her Allah diýeňde, ha owadan adyny şeýle goýduň-a. Her nygmatyny-da göreňde şu ýadyňa düşmeli. Her Allah diýeňde Jelle Jelaluhuny hazyr-nazyr bilmeklik. Etýän işiň Allatagalaň hokmy diýip etmeklik. We şundan Hudaýtagala maňa dereje we sogap berer diýip etmeklik. Adyndan her bir amalymyzda biziň şu üç zat bolmaly. Namaz okaýarsyň Allatagalaň hokmy şi. We Allatagala meni görüp dur, we Allatagala şoňa padaş berýär. Zekat berende-de şeýle. Allatagalanyň hokmy şi. Allatagala meni görüp dur, we Allatagala şoňa sogap berýär. Namähremde gözüň sowaňda Allatagalaň hokmy şi. Allatagala şuny görüp dur, we Hudaýtagala şoňa sogap berýär. Her bir haýyr amalda şu üç zat azajygynda bizde huzur bolmaklyk gerek inşallah ämalymyz mene häwesem bolar ýa Rabbim. Walla şükür hezil bolsun.